Dünýe maly. Bir wagtlar ilmden ýükü ýetik beýik alim bolupdyr. Alim medresesinde taliplere ders vermekden başga söwda bilen hem meşgullanýan eken. Ol täjirleriň üstü bilen uzak ülkelere kerwen ýollaýan eken. Günleriň birinde ussat taliplere sapak berip oturka bir adam gelip onu şeýle diýär. Tagsyrym, bize senin haridyň getirýän geminiň 40 bolunlygy barada habar geldi. Gynansak da haritler gemiden alyp bilmändirler. Alim bir wada sapagy togtadýar. Şol pursat talipler onuň çalaja ýylgyranlygyny görýärler. Soňra ussat hiç zat bolmadyk ýaly sapagyny galan ýerinden dowam edýär. Bir hepde golay wagt geçenden soň ussat hemişeki ýaly taliplere sapak düşündirip oturka geçen gezekki gelen adam kapıdan gıýrýar. Tagsyrym buşluk. 40 bolan gämi senin ýüküň getirýän gämi däl eken. Siziň haritlaryňyz yüklenen gämi sagaman gelipdir. Yine geçen gezekki ýaly ýagdaý gaýtalanýar. Alim çalaja ýylgyrýar da sapagyny dowam edýär. Talipler ussatlarynyň bu bolşuny hayran galýarlar. Olar alimdan "Näme üçin siz erwet habar gelennede, gowy habar gelennede şol bir bolşuňyzy üýtgetmediňiz? Ýöne ýylgyryp oňaýdyňyz. Munyň hikmeti nämeke?" diýip soraýarlar. Parasatly alim şeýle jogap berýär. Geminiň 40 bolanyny eşidemde men nefsim bilen ýüzbe-ýüz boldum. Öz-özüme, inni men gelli geçer dünýe baýlygy üçin, mazarymda ýollaş bolmajak zatlar üçin gynanýanmy diýip soradym. Şonda kalbimde zerre ýaly ahmyryň ýokdugyny görüp begendim. Allaha şükür etdim. Geminiň 40 bolmadygyny eşdemde dünýe malyny ýyňlaýanyma da zerre ýaly begenmedim. Allah alanna peselmedim, berenne de eselmedim. Munyň üçin beýik bir wara şükür etdim.